Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow guruluşy üýtgüdilen parlamentiň ýokarky palatasyna geçiriljek ilkinji taýlawlara bir ay çemeti galan döwri kanun çykarjylar bilen duşuk geçirdi. Olaryň alyp barýan işine nägilelik bildirdi. Şeýle-de koronawirusyň garaşylmadyk çylsyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boýun aldy. 25 fevralda Aşgabatyň Ruhyýet köşkünde geçirilen duşukda 2021-nji ýyldaky mejlisiň öňünde duran meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Onuň dowamında Berdimuhammedow hem çykyş edip ýurtdaky dowam edýän ýeti ykdysady krizisi, raýatlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolan meselelerini agdaman, muňa derek dünýä ykdysadyetinde emele gelen mali ykdysady çökünlügi garamazdan geçen ýyl täze ykdysady özgertmeleri amala asyrmagy dowam etdirendiklerini öňe sürdi. Dünya ykdysadyetinde emele gelen mali ykdysady çökünlügi garamazdan biz geçen ýyl täze ykdysady özgertmeleri amala asyrmagy dowam etdik. Sol bir wagtda ol bu barada mundan ozalky maslahatlaryň sol sandy ministrler kabinetiniň geçen 2020-nji ýylyň jemlerine bagşlanan giňişleýän mejlisiniň dowamında da gurrun edilendigini aýdyp, ýurdun ykdysady ýagdaýy üstünde jekmejek durup geçmejekdigini ma'lum etdi. Men ýa-da ýurdumyň ykdysadytynyň ýagdaýy we halkara soralar bardygyny jekmejek durup geçjek däl. Mundan sonra Berdimuhammedow ýurdun kanun çykarjy ulgamyny kämilleşdirmek boýunça öňde duran wezipelere serediljakdygyny eglan edip, geçen ýyl deputatlaryň sitaty belli bir iş edendigine garamazdan olaryň bu ugurdaky tagallalaryna nägilelik bildirdi. Men heni şuňa barýan işiňe nägilik diýmeýi aýtmam isleýär. Ol häzirki döwürde dünýä çalt tepkinler bilen özgörýär, her hepde diýen ýaly täze soraglary ýüze çykarýar. Bu soraglar gysgaly çözülmegini talap edýär diýip çykyş etdi, emma başga goşmaçy maglumatlary bermedi. Soňra Berdimuhammedow koronavirus meselesiniň üstünde hem durup geçdi. Türkmenistan COVID-19 pandemiýa eglan edilmeginden bäri bir ýyl çemeti wagt geçendigine, dünýä boýunça oňa 110 milliondan hem asa adamyň ýolugyp, ondan 2,5 million adamyň ölendigine garamazdan ýurt bu ýokunjyň ýeke ýagdaýyny hem hasaba alman gelýär. Ýogsa Azatlyk radiosy şeýle-de beýleki garaşly türkmen nisirleri koronavirus alamatly köp sany adamlaryň keselhana ýerleşýändigi, ol sebäpli ölýändigi barada dowamly maglumatlary berip gelýärler. Berdimuhammedow ölüm howply ýokunjy adamzadyň başyna düşen iň uly betbagtçylyk atlandyryp, bu wagtyndaky uzalky çykyşlaryndan tapawutlykda COVID-19 Türkmenistanyň halkyna hem garaşylmadyk çylsyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boýun aldy. Bu wele bütün adamlar birlikde bizim halkymyzy hem garaşylmadyk ören hem çylsyrymly ýagdaýlary ýüze çykardy. Sol bir wagtda ol çykysynda koronawirusyň dünýä ykdysadyetine her aýda 400 milliard dollara goly ziýan ýitirýändigini, häzirde çylynyp bütün dünýä boýunça 500 million iş ornunyň ýitirilendigini aýtdy. Emma döwlet baş tutany munyň Türkmenistanyň özüne ýetiren, onuň öz sözleri bilen aýdylanda çylsyrymly ýagdaýlary barada kelam aýt söz aýtmady, hiç ýyly sanlary getirmedi. Şeýle-de munyň bilen baglykda hökümetiň ýylaty nähildir bir goldup çärlerini göz öňünde tutup tutmaýandygyny ma'lum etmedi. Bellesek Azatlyk radiosy türkmen häkimetleriniň ýerden çäklendirmeleri sebäpli köp sany raýatlaryň gündelik ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklary barada dowamly maglumatlary berip gelýär. Berdimuhammedow çykyşynyň dowamında sebitde we ýer ýüzünde ekologiýa ýagdaýynyň yaramazlaşmagynyň, hususan da Aral deňiziniň guramagynyň düýpli injiliksyzlyk döredýändigini hem belledi. Mundan başga da ol Türkmenistanyň mundan beýlekde gülläp ösmegini gazanmak, ykdysady kuwwatyny has artdyrmak, halkyň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak, sany ykdysadyety üstürmek ýaly adatça beýleki hökümet maslahatlaryndaky edýän çağırşlaryny ýene bir gezek tekrarlady. Sol bir wagtda da ol bu uğurda edilmeli jekmejek anyk ýagdaýlar barada hiç zat aýtmady. Şeýle-de prezident Türkmenistanyň ençem hukuknamalaryna, sol sanda administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine, raýat kodeksine, maşgaly kodeksine üýtgitmeleri we goşmaçylary girizmek meselesini öwrenmegi tapşyrdy. Çykyşynyň aýagynda Berdimuhammedow 2021-nji ýyldaky Türkmenistanyň syýasy durmuşyndaky iň möhüm wakalaryň biri hasaplanýan 28 martda geçmeli Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň taýlawlary barada hem durup geçdi. Ýatlatsak geçen sentýabrda Türkmenistan baş kanunyna giridilen soňky üýtgitmeleri we goşmaçylary laýyklykda ýurdun parlamenti 2 palatyly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeş adlandyryldy we halk maslahatyndan hem de mejlisden ibaret edildi.
Seýle-de soňky konstitusiýon ütgetmelere görä parlamentiň ýokarky palatasynda halk maslahatyna her welaýatdan we Aşgabatdan 8, jemi 48 agza saýlanlar, ýeni 8 agza prezident tarapyndan bellenler. Berdimuhammedow 25 fevralda eden çykysynda bu saýlawlaryň odolkulardan bütünlüği tapawutlanýandygyny, olaryň göni däl diýilip atlandyrylýan şeýle görnüşde ilkinji saýlaw boljakdygyny hem belläp geçdi. Bunu däl diýilip atlandyrylan şeýle saýlawlar ýurdumyzda ilkinji gezek geçirilýär. Türkmenistanyň kanunçylygyna girdilen düzedişlere laýyklykda tedbirlikler welaýat halk maslahatlarynyň mejlisleri derejesinde geçiriler. Ýagny bu umumy milli saýlawlar bolmaz. Berdimuhammedow öz çykysynda saýlawlaryň erkin bäsleşik, açyk sanlyk, pikir we söz azatlygy babynda demokratik kadrlara eýerip geçiriljekdigini öňe sürse-de, günwatar saýlaw synçylary Türkmenistanda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýtatyny erkin we adalatly hasaplamandy. Mundan başga bu möhüm saýlawlary bir aý çemesi wagt galan bu uğurda nähildir bir saýlaw kampaniýasynyň alınıp barylýandygy göze iýilmeýär. Umuman dalaşgärlerin kimdigi hem häzire çelne aýan edilmeýär. Synçylar parlament iki palatyly ulgama geçirip halk maslahatyny mejlis bilen birikdirmek teklifiniň ýurtda miras düşürlik uğrunda atylan ädimdigini aýdarlar. Täze ütgetmelere görä, eger prezident öz wezipesini ýerine ýetirip bilmese, onuň yktyýarlyklary täze halk maslahatynyň başlygyna geçýär. Maglumat üçin aýdylsa, bu saýlawlaryň öň ýany prezident ogly Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary hem-de Türkmenistanyň ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy wezipelerini belläpdi. Prezidentiň çykysyndan soňra söz nowbaty mejlisiň spikeri Gülşat Mammedowa geçdi. Ol hem ilatyň ýüzüýüz bolan meseleleri barada kelam agy söz aýtman, çylsyrymly dünýäde ýurdun her gününiň, her aýynyň taryhy ähmiýetli, syýasy, ykdysady we medeni wakalara bitilenýändigini öňe sürdi. Prezidentiň deputatlar bilen geçiren soňky duşsugy bilen baglylykda Türkmenistanyň synçylar bu hili görnüşli maslahatlaryň ýylyň-ýylyna geçirilýändigini, olarda edilýän esretli durmuş wadalarynyň aglaba ýagdaýda diňe gowry söz bolup galýandygyny aýdyp anonimlik şertinde azatlygy öz garaýşlaryny beýan etdiler. Men bu görnüşli duşsuklary 2015-nji ýyldan bäri ýygyrlap gelýärin. Sol bir wadalar, sol bir çykyslar 2016-njy ýylda Lewawyň ähli etrap owa ýerlerini agy suw bilen üpçün etmek barada perman kabul edildi. Bu amal edilmedi. Hökümet münwerinden owa ýerleriniň ýasaý şertlerini gowulandyrmak barada gurrun edilýär. Emma iş ýüzünde çetki tewitleriň durmuş şertleri dowamly yaramazlaşýar. Adamlar öz tewitleriniň deputatlarynyň hem kimdigini bilmeýärler. Kanun çykarjylaryň tewitleri aýlanyp adamlaryň hal ahwalyny sorap ýörenini hem görmeýär diýip Türkmen awatly synçy Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Fevralyň başlaryna Lewap welaýatynyň dürli künjeklerine howanyň ýyllygy +18 gradusa çenli maýlady. Ýöne 24 fevralda Sewite birden sowuk howa aralaşyp howanyň temperaturasy -16 gradusa çenli aşaklady. Lewaply daýhanlar birde maýlap, birde sowaýan howanyň ekrançylyga ziýan ýetirýändigini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 fevralda habar berdi. Anomal howa gul açan meýweli baglara yaramaz täsir etdi. Dänew, farap, çärjew hemde Sayed etraplarynyň kärini ýere-ýeleri hemde daýhan hojalyklarda zähmet çekýän adamlar gul açan meýweli baglary sowuk uranyny aýdýar. Dünkü anomal sowuk daýhanlary hasylsyz goýdy diýip bir oba hojalyk hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatdasak 2 gün ozal 24 fevralda maýyl howanyň ýylyany Türkmenistanyň günnäwr tewitlerini birden sowuk howa akymy aralaşdy. Lewap welaýatyna howanyň ýyllygy -16 gradusa çenli pesa gaçdy. Marda bu Türkmen awatda gar ýagdy. Lewap welaýatynyň bir näçe daýhan birleşiklerine şol sany Azatlyk we Bahar daýhan birleşiklerine habarçynyň maglumatlaryna görä ýüzlerçe hektarlyk meýweli baglary sowuk howa ziýana goýdy. Hasodal adamlar öz mellek ýerlerine eken kartoşkalaryny we beýleki gök bakça ekinlerini alady diýerler diýip bir marl daýhan Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Adaça oba hojalyk hünärmenlerine görä yer almas sähel çigirek howany gatyr danlap barmaýar. Ýöne gul açan meýweli baglar sowuk howada daýhanlary alada goýdy. Döwlet medeniýetine görä ýurdun ýokary derejeli oba hojalyk hünärmenleriniň 3 fevralda geçiren iş maslahatyna ýurdun dürli künjeklerine şol sany Lewap welaýatyny yer alma we gökbakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnik möhletlerde alınıp barylýanyny hasawat berildi. Sowuk howa saýadyň täzelikçi çaltut we meýweçiler
daýhan birleşikleriniň bagbanlaryna ziýan ýetirdi diýip bir ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä miweli bagly daýhan birleşikleriň başlyklary bag meýdanlarynyň gapdalyna mal tetegini ýaktyryp tüsse goýberdi, baglary sowukdan goramaga çalışdy. Ýöne sowuk gol tüsse başartmady diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda lewaply bagbanlar miweli baglar üçin suw hem giç berilendigini aýdýarlar. Bagban bolup işleýän Akmuna soňky ýyllarda bag hojalyklarynyň ziýany işleýändigini aýtdy. Ýa-ni ýakyna lewap we Mar vilayatlaryna aralaşan sowuk howa we ýagan gar käbrowalarda elektrik geçiricileri we gaz turbalaryny hatardan çykardy. Bayramaly we Mar şäherlerine elektrik üpçünçiligine bökdönçlük ýüde çykdy. Darganaty etrabynyň käbir owalaryny güýçli sowuk sebäpli gaz turbalary hatardan çykdy. AccuWeather howa maglumatyna görä howanyň temperaturasy Lewapda 26-27 fevral günleri gündüzlerine +2 we +7 gradus, gecelerine -5 we -4 gradus sowuk ýöne howanyň ýylylygynyň ýene 3-4 günden has takygy 1 martda +17 gradus çenli maýly bolmagyny garaşlýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti sowuk howa akymynyň arasynda hatardan çykýan durmuş infrastrukturalary, elektrik üpçünçiliginiň kesilmegi, ýylydyş ulgamlaryna nowsanlyklar we gaz turbalarynyň ýarylmagy barada habar bermeýär. Şeýlede miweli baglary gül açyp duýdansyz sowukdan ziýana galan lewaply bagbanlar öz aladalaryny resmi media ferişdelerini beýan edip bilmeýär. Türkmenistanda döwlet dükanlarynda çäkli mukdarda we ketkitlenen bahalardan satylýan etata azyk önümleriniň bahasy ýokurlandy. Bahalaryň duýdansyz galmagynyň prezidentiň parlament agzalary bilen geçiren ýygnakda eden çykyşynyň ýa-ni gabat geldi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä azyk önümleriniň döwlet tarapyndan ketkitlenen narhlary eýem 25 fevralda akşam ýokurlanypdyr. Hususan da bir näçe ýyllap döwlet dükanlarynda 1 kilogramy 7 manatdan satylan şeker indi 9 manada durýar. Ösümlük ýagynyň 1 litr bahasy 13 manatdan 19 manada çenli ýokurlandy. Towuk aýyklary 10 manatdan 16 manada ýetdi. Bahalaryň ýokurlanmagy ýylat tarapyndan iň köp talap edilen beýleki azyk önümlerine de täsir etdi. Çörek, un, ýumurtka, şeker, ösümlük ýagy we towuk aýyklary ýaly önümler Türkmenistanyň ýylaty üçin iň köp talap edilen azyk önümleri bolup durýar. Uzaga çeken ykdysady krizis wagtynda azyk önümlerini döwlet dukanlaryndan belli bir bahadan satyn almak ýylat köpçüliginiň gün görmegi üçin ýeketäk mümkinçilik bolýar. Bahalar ýurdun prezidentiniň 25 fevralda parlament agzalarynyň öňünde eden çykyşyndan soň birden ýokurlandy. Gurbanguly Berdimuhammedow beýleki meseleler bilen birlikde azyk howpsuzlygy meselesini agzady. Türkmen döwlet habarlar gullugy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurdumyzda azyk bolçulugynyň döredilmegine ýylaty ekologiýa taýdan arasy önümler bilen üpçün edilmegine aýratyn ähmiýet berýäris diýip aýdanlygyny habar berdi. Emma neşir subsidiýerlenen önümleriň bahalaryny ýokurlandyrmak barada resmi buýrugyň edilip edilmänligini anyk etmedi. Prezidentiň aýdan söýleri azyk ýetmezçiliginiň hem döwlet dükanlarynda basabaslygyň güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Azatlyň habarçylary ýylatyň gaharlanýanlygyny aýdýarlar. Soňky bir hepdäniň dowamında önümleriň döwlet bahasyndan satylýan hemme ýerinde ösümlük ýagynyň, towuk aýyklarynyň, şekeriň sowdasynyň kesilmegi ýa-da ýetmezçiligi ýaly ýagdaýlar döredi. Bu önümler esasanam tüwi ýa-da möhleti geçen içkiler bilen goşulyp satyldy. Bu ýagdaýda goşulyp satylýan haritlaryň görnüşlerini hem mukdaryny dükanlaryň özleri ketkitledi. Satıcıların pikiriçe defitsit azygyň bahasynyň ýokurlanmagy nowatlar ýa-da goşmaça harit goşup satmak meselesine täsir ýetirmez. Paýtagtyň dükanlarynyň biriniň satyjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşliginde şeýle diýdi. Hususy dükanlarda şekeriň 1 kilogramy 23 manada durýar, döwlet dükanlarynda bolsa 9 manada. Şonuň üçin öňkü ýaly möhleti geçen önümler bilen satarys diýip satyjy aýtdy. Paýtagtda soňky bir aýyň dowamında döwlet dükanlarynda azyk önümleriniň ýygyderli ýetmezçiligine garamazdan ullakan nowatlar saklandy. Türkmenistanyň vilayatlarynda ýylat bir näçe aýlap çörek we un satyn alyp bilmän kösenýär. Marada şu ýerden sagat 8-de döwlet dükanlarynda ullakan nowatlar ýygnanýar. Köp etraplarda adamlar aýlyk un paýyny 3 aýlap satyn alyp bilmän kösenýär. Köpüsi her gün dükanlara umydygar gelýär we esli wagtlap nowata durandan soň eli boş gidýär. Bu arada Mardak habarçylarymyz 25 fevralda gurrun berdiler. Azyk krizisiniň 3 ýyldan gowrak wagt bäri
dowam edýänligine garamazdan ýurdun häkimetleri bu agyr ýagdaýy ikrar etmek islemeýär. Prezidentiň 25 fevral deden çykyşynda ýurdun ykdysady ösüşiniň durnukly dinamikasynyň öpüçün edilýänligi we bäsdeşlige ukyplylygynyň güýçlenýänligi aýdyldy we maýa goýun puwdugynda sosial ulgamynda ýokary derejelere ýetmek we ilatyň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak üçin anyk çäreleriň durmuşa geçirilýänligi öňe sürildi. Bu arada habar beren Türkmen medeniýeti prezidentiň agdan anyk çärelerini tahkik etmedi.